Marada häkimetler hususy awtowlugyna kire edýän sürüjülere köpçülikleýin häsiýetde jerime ýazýar. Mara şäherine salgyt gullugynyň işgärleri hususy ýeçiligindäki awtowlugy bilen ygtyýarnamasy adam atnadyp kire edýän, halk arasyna taksiçilik adlandyrylýan iş bilen meşgul bolýan sürüjüleri täzeden uşdan tutma jerime ýazmak çärelerini güýçlendirýär. 27 sentýabrda bu barada Azatlyk radiosynyň marly habarçymyz maglumat berdi. Şu gün Mara şäherine hususy awtowlugyna taksi edýän raýatlary saklap jerime salyp başladylar. Wagzaldan Aşgabat, Türkmenabat şäherlerine hemde Tejen, Sarax we Oğuzhan etraplaryna gatnaýan ulaglaryň sürüjülerini saklap jerime saldylar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Onun maglumatlaryna görä salgyt gullugynyň işgärleri hususy ulagyna ýolagçy gatnadyp kire edýän sürüjülere duzak gurýar. Ýöneköy ýolagçy bolup olaryň ulaglaryny minmegi soraýar. Olaryň ýa-da polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri ygtyýarnamasy ýolagçy gatnatmak işi bilen meşgullanýan sürüjüleri anyklap, olara köpçülikleýin jerime ýazýar. Polisiýany görüp gaçan awtowluklaryň ýyllarynyň sirenalaryny ýakyp ýetip tutýarlar we jerime ýazýarlar diýip habarçy 27 sentýabrda Mara şäherine bolan wakany gurrun berdi. Onuň sözlerine görä sürüjüler polisiýa işgärlerini we salgyt resmiýetlerine özleriniň iş tapman kötenýänliklerini, kire ýetmegiň özleri üçin ýeketäk girdici çeşmesi diýen aýdyp ýalbarýarlar. Muňa salgyt resmiýetleri gülüp bir aýdan gowrak wagt bäri size azar bermedik. Pulunyň soňda diýip jogap berýärler diýip habar çaýdýar. Mara şäherine polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleriniň hususy awtowlugyny kire edýän sürüjülere jerime ýazmak çäresi mundan ozal köpçülikleýin häsiýetde soňky sapar iýulyň ortalaryna badalypdy. Geçen sapar hususy taksi sürüjüleriň tutga tutlugyndan soň ähli taksileriň narhy gymmatlapdy. Öňler Mara Aşgabat aralygyna her ýolagçy başyna 40 manatdan alýardylar. Şondan soň 100 manata çykdy diýip marly bir ýolagçy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Türkmenistanyň 2019-njy ýylyň ýanwar aýynyň aýagyndan bäri transport pudowy tapgyrlygyny esasy hususlaşdyrylýar. Türkmenistanyň hususy awtowlugyny kire edýän sürüjülere edilýän gödäwçilikler Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 4 aprelde Içeri işler ministri İskender Mulikow ygtyýarnamasy taksi sürüjüleri bilen baglylykda bir käýinç yglan etmeginiň ýygynyny güýçlenip başlady.